Assalamu aleykum hormatlanan darlary garyşdyr, baýky tarapy ýurdumyza täzelikleri hem habarlar bilen tanıştıran Watan habarlar gepleşmegi başlaýarys. Şun, Hürmet Prezident Pazı Serdar Berdim Khomedov, Ministerler Kabinetinin başlarının OVT'nav toplumunu gudavçilig ediyen ornvasarı Ataqa Leifan. Hem de ulayetten kakimlarının qatnaşmanına sanlı uluğu marqali iş masladan geçirdi. Onu yurdumudun ova xujuluk toplumunu hem de ulayetlerine anıparlayan mögüsümlöyün işlen barşavlayan bağlı meselelere qaralli. Hormat prezidentime sanl gomarqal geçirilen iş masagatynyň gün tertibini laýan edip ilki bilen Ahal welaýatynyň häkimi Hojugly we Sedwerdi Häkim <hè> vilayata alınıp barlayan müwzimlerin obozluk işlerinin ýagdaýy barada berdi. Belinçi ýaly häzirki wagtda vilayatda gowçak iş dowam edýär. Bu müwzimi agretin kimi köklerde hem de ýokur ýyly geçirmek, ýekşi ulanylan obozluk tenkilerini we gurallaryny dowul güýjünde iş etmek boýunça zerur çäreler bu meýdanlaryna kadryny laýyklykda işleri, mineral dökümlerini iýmitlendirmek we ýetişdigini tutmak işleri Şunun bilen birlikde galla kavruluş kerhanaları, elevatorlar kimde avtologları, galler omugtimne tayyarlamak boyunca da derul işler alınıp barlıya. Bir işler bilen bir qatarda vilayetin yağlıq yer alma ve beylikü göyük bakçakınlarının ekilen meydanlarına agretiyenkanın qadırını layıklıkta iyidik işler geçirliya. Şeylikem vilayette doğurlardın oğluk yaş malları tağdın ötürüp geliştirme üçün işler alınıp barlıya. Şönge Allaýy hakym, bütin dünýä halkynyň naýibeti we ýolayetde meýilletdirilen köpçülikliň sport we meýdany şäherleri taýýarlyk görüşi, emde o milli wakatlaryna laýyklykda şu ýyl welaýeti açylıp ulunmagy berilmegi meýilletdirilen meýdany durmuşy we öünlüşük wakatlary diýilýärdäki gurluşyk işleriniň alınıp baryşy barada gatnaşdyryş berdi. Döwlet düzetmäde gatnaşdyş etdi diýip, Halyk Watda duagamy diýen obagzyň möhüm ähmiyetine Weşurnumaryň baýlakda goçak ýaşyňyň talaplay, emde belli bir agritent meýdançyklarda geçirilmekli welaýatyň böwder meýdanlarynda alınıp bolan iýideg işleriniň talaplay ýerine ýetirmegi bir güni çykdy, taklamagy taýşyrdy. Şeýle hem hormatly Prezidentimiz ýurdumyzyň durmuş ykdysadyýetinden üsürmäge gönükdirilen maksatnamalaryň we dünýä bilen goşulýan ýörelgeleriň üsünikli ýerine ýetirilmegini bir talap gorup durýanyny aýtdy. Bu borada welaýatyň alınıp işleri taklamagy

2024-nji ýylda ýurdumyzda buğdaýyň bol hatyryny ösdürmek barada öňdäki ölümge diýipelerden oralnyp, vilayatyň buğda eklen meýdanlaryna agrotehnikanyň hatyryny laýyklykda degişli ýetdik işler ýerine ýetirilýär. Şeýlekem galler ony özüne taýýarlyk görmek çäklerini, galler ony işleljek kombaynlary, buğdaýy daşyjak awtologlary, galler howlyş bölümlerini mögzeme taýýar etmek boýunça degişli işler alnyp barýar. Vilayetta Güyük Bakçı Kirlenin ekşi duğam edip, yağlık yerelme güye, beylikki güyük ekinler eklin meydanlarda agretiyen kicayarlar Bir işlerle bir katarda, vilayetta doğurların baş tağını arttırmak, oların önüm berzirini yokollandırmak ve etmək layık birul etmek boyunca da derur işler yerine getirliye. Her kuatta vilayetin mağlarsı kocalıklarına oğluk kudu mevzimi duğam edip, bir geçirmek Şeýlegem ýa-kim bütün dünýä taýlyk gurmyny atyp etdi. Vilayetde meýilleşdirilen şäherlere taýýarlyk görüşi hemde Türkmenistanyň prezidentiniň Owolong şäherçeleň etraplardak şäherleriniň we etrap merkezleriniň ýaratynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýygyrtmak boýunça 2022-nji ýyl üçin üçin milli maglumatnamasyny laýyklykda şu ýyl vilayetde gurulyp gurulmagy berilmek durmuş we işleriniň ýagdaýy barada berdi. Hormatly prezidentime de hatap etdiň dep, şu günleri obuq jylgyna ýaýdanlandyrylan möhümliň işleriň agretiň kömekçilerde geçirilmegine jogap gatnaşykly çemeleşmegiň möhümdügini belledi. Hemde howçekçiniň talaby laýyk alyp barmagyny, buğdoy meýdanlaryna haky ýetdik işleriň agretiň kanyny gadryny laýyklykda we ýokur getirmegini etmegi Şeýle hem döwlet daşary ministrlary ömürlik hakmatnamasy bilen laýyklykda şu ýyl welaýete açylyp urmagy bermegi göz öňünde tutulan durulmakda ýetgärlerdeki gurluşyk işleriniň ýokaryk eli we belli bir möhletlerde ýerine getirmegi göz öňünde taplamak taýýardy. Soňra sanly ömürlik geçirilýän iş masabaty daşgulyýatynyň häkimi Foltan Muradow welaýetdäki möwsümli öwzülki işleriniň arnyp baryş dowam etdi. Belden şeýle vilayatda gowy çekişne girişilip, bir işlerde owozly tenkrem goýurallar. Ne, dol güýjüne iş etmek, ýekşmek üçin ýokary kelip we agretem kömekçilerde geçirmek üçin zerur çäreler görýär. Vilayatda buğdoyun gol hatyrny ýetirip ýetirmek maksady bilen buğdoy meýdanlarda agretem kanyň laýyklykda mineral dökünlerden iýmitlendirmek we ýetirip ýetirmek işlerini Şunun bilen birlikde vilayatda galla qawrich bölümlerini, elevatorlar hemde ugda darajak avtoroglary, galla rog mögtimle tayyarlamak boýunça degişi işlerge netirilýär. Hormat prezidentimiň ýylatymyda ýurdumyda öndürilýän ger alma we goýuk bagça kinler bilen bölerin üpsünetmek boýunça berýän taýyklaryny laýyklykda vilayatda bir ýekinleriň ekşi dowam edýär. Ekşi şeýlerde bolsa agritenkanyň taýdaryny laýyklykda ýetegişler geçirilýär. Şeýle hem şu güller we laýatym maýlary şu gujurluklary dowrlardan oglykdy, düýlerden köçek almak işleri galdyramy dogama diýe bir jogapkärli mümkiny guramaçlygy geçirmek üçin welaýatym maýlarlaryna äkli biruş şertleri döredildi. Şeýle hem käkim ýurdumyzda <laughs> her ýyl giňden bellenilýän bütün dünýä taýlyk gününe adiwetli vilayetde geçiriljek medeni sport şeýlerine taýýarlyk görüşi <laughs> hem o milli maksatnamasyny laýyklykda şu ýyl vilayetde açylyp bolmagy bermegi medeni durmuş we öwrenişlik maksatly diskalardaky gurulşyk işleriniň alınıp barylşy barada hatawat berdi.

Sonra Levap vilayetinin hakimi Aman Gelib vilayetde arnıp barlayan müzümlerin obuq zırq işlerinin hatabat berdi. Berlin şehri vilayetde 2024-nji ýylyň paýta hazyr üçin gowy çekşini Berlinden möhletde we ýokur hili geçirmek ikisi durulýan guwaty obuq zırq tenkeleriniň dolgyjyny işledilmegini gadalmak

Hormat prezidenti bilen yurdumuzda ady goluşyny pultrandyrmak, ýylatymyzy yurdumuzda öndürilen gerelme we beýleki gök bagçy ölümleri bilen ýeterlik möçürde üçin etmek barada berýän taýyklaryň laýyklygda vilayatyň ýadyk gerelme we sogun ekil meýdanlaryna degişli ýetdik işler ýerine ýetirilýär. Şeýlegem vilayatyň maýlaçy gojuluklaryny dowurlardan ogluk gydy, ýörelerden köçe gelmek möhümli üçin ähli döredilip bir jogapkärlik möhümli dowam edýär. Şonu <laughs> ýaly häkim bütün dünýä taýlyk güni münasibetli vilayetde meýilleşdirilen şäherlere taýýarlyk görüşi hem de o milli maksatnamasyny laýyklykda şu ýyl vilayetde açyp gurulmagy berilmegi güýdüň nötleýän medeni durmuş we öwrünçük maksatly dizgalardaky gurulşyk <laughs> işleriniň alınıp barylşy barada hasabat berdi. Bögretast armada jazaba tenglep, oguçak ishingin belli edilen möhletlerde we ýokary guramysyq derejesi negichelmegini, bu gurdyi iýidegi işlärini agretenkaň kadryna laýyklykda ýerine getirmegini esasy würipeleriň hatyrna ketgitledi we bu gurdy arnap ballanyşyry bir güýdük çybdy, Şeýleki hem hormat prezidentime ýurdumda 2022-nji, 2022-nji ýyllarda durmuş ykdysatdan ýetirmek maksatnamasyna we ol milli maksatnamasyna laýyklykda şu ýyl vilayetde açyp bolmagy berilmek meýilleşdirilen durly maksatly desgalardaky gurulýuş işleriniň ýokary kili ýerine getirmegini gözüçlükde taklamagy taýdardy. Soňra Mar vilayetiniň häkimi Uradow vilayetde alyp bolýan möhümlerin obagçylyk işleriniň ýagdaýy barada hasabat

2 stolalar joq awazat tenkalaning bölgüjiniwi netijeli işedilmegine aýratyn ähmet berliýe. Şeýle hem welaýatyn ýarlyk ýeralma, dogun we beýleki güýök baýça kindereklen meýdanlarda diýilýän işleri ýönekeý işlere geçiriýe. Eýez köwagt welaýatyn maýlary şuçuluklaryny dowrlardan oglukdy, güýlerden köçe almak mümkin däldigi guramaçyklygamy edi. Şeýlegen häkim bütün dünýä taýlyk gün münazibetli wilayatda geçilmek meýilleşdirilen köpçülikli sport we medeni şäherlere taýýarlyk görüşi hem de Türkmenistanyň prezidentiniň gowa bolan şäherçiliň etraf berdiği şäherleriň we etraf merkezleriniň ýaratynyň ýaşaş durmuş şertlerini özgertmek boýunça 2022-nji ýyly üçin döwürçün milli maksatnamasyň laýyklygy üçin wilayatda gurulup bolmagy berilmegi gödünmetliýän meden durmuş we öwrünçük maksatly diskalardaky gurulşyk işleriniň ýagdaýy barada hatabat berdi. Ürew tekst armaðan jazaba tündlep yarlikwatdy obug jurny aywangelendirlen mühimlerin işleri mühim yahmateniz çekdi bu qovajakşynyň bellilenen möhletlerde emde ýokurki ýyllyk işlermegi bu ýerdegi işlernen agritenkanyň kadryna laýyklykda ýerine getirmäýärdi bir goňdurukda taqlamak taýşyrdy Şeýle hem hormatly Prezidentimiz, o milli wagtnaýynyň laýyklygyda, şu ýyl wilayeti açyryp ulanyşa bermäge gönükdirilen durulma wagtly destgalardaky gurluşyk işleriniň öň wagtyna we ýokurki ýerine getirmek üçin gönükçülükde taýdan ýaşyrdy. Döwlet ministrler kabinetiniň başlygynyň "Öwpetena gy toprakna gölüçügi" diýen ornasyre ata ha lef ýurdumda dogaýan diýen möhümleýin öwügçülik işleriniň barşywarida gatnaşdy.

Şonu bilen bir gatarda galler ugma ismini tayyarlyk görmek üçin şeýaklar. Ne? Galla kawlaş kärhanalary, elewatorlary tayyarlymak boýunça degişi işler geçirilýär. Ýurdumyzda ýeralmanyň we beýleki güýük bagça kinleriniň ýönürlen meselelerini artdyrmak, hemde bu ýönümler bilen ilatymyzy bolerin üçin etmek barada ýöngde gelen gedeplerden uralnyp, häzirki wagtda vilayetleriň ekrançyk meýdanlaryna ýazyk ekinleriň ekşi, hemde bu ekinlere ýetip etmek işleri utgaşykly dowam edýär. Dövlet daşlarmada qatab etdiňläp, agra teng çärelerim öwül wagtyny we ýokur hili geçilmegini, ýerden bol hatyr almagyň ýetäsi şertleriniň biridigini belledi. Hemde gowçek kişiniň agra teng möhletlerde we büýükdünçil geçilmegini, ýurdumyň buğda eklen meýdanlaryna alınıp bolýan ýidik işleriniň agra teng kanyň gadalaryny birk-birza etmek arkaly ýerine getirmegini Hormatly prezidentime de iş maslahatyna gatnaşyrylgy dönüp, ýadyk ekinleri ýetdik işleriniň agretenkanyň gadyryny laýyklykda ýerine ýetirmegini, şeýlegem galler ugmy ösümine talaby laýyk taýýarlyk görülmegini taýdyrdy. Şonuň ýaly döwlet başlarymy vilayet täkimlerini ýurdumyzda giňden bellenilen bütün dünýä taýyk günüm nazibeti meýilleşdirilen medeni köpçülüklerini we sport şäherleriniň ýokary gurumçylyk derejesine geçirilmegini üpçin etmegi Ormat Prezidentime de, sanly ul Omar Khalaya geçirilen iş meşgulatyny jemläp, oňa täşänlere ýöndüg ölümgä dilepleri ýerine getirmekde uly üstünlikleri arz etdi. Şun, Türkmenistan ministrligiň başlygy Gulmanow we onuň Ewropada gowy ýerde hyzmatda Parlament Assambleýasynyň wizeprezidenti Rein Khod Lapad köden

arkalı çözmökdü. Diplomatiyanın kurallarını ulanmak ve ziyalogun medeniyetinin ehmiyeti vardı belenirleyim. Yevropada hukuklılık ve hizmeti şukurmasının alparyan işlerinin bütün dünyada para kaçırı ve hukuklılığı üpçün meseleleri bilelikte ara alıp masaltaşmak hem de onun çözgütleri tapmağı yakinan yardım meryanına atarlayım. Doğuşunu ahirna sökültaşırı öz araklaşıklan neticelik hiyatetini belirlep bayi hizmeti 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 Birin gepleşiklerimizde iýişän hyzmet maksatly bolýu. Öldürli uğurlar we onça pikir alyşylan metelleriň to... oňynçydygyndan üpjün etdi. Durmuşly ösüşe eýe bolmak üçin Türkmenistan Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň parlament assambleýat bilen iýişän gatnaşyklar oyar. goýar. Bu gatnaşyklaryň netijetine giňgerimli ölgertmeler durmuşa geçirilýär. Bu bolsa beýleki döwletler bilen Evropa Ýewropa ýurtlary bilen dürlü uğurlarda qatnaşların ötürülməvi xizmətdaşlığı təri belentliklərə yetirir. Türkmenistanın parlament assambleyasının qatnaşlara uly əhmiyyət verməyi bizim bilətdəki işlərimizin rivajlara bətlənməyinə yardım edər. Şuny Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezine merjet serjaýyna Türkmenistanyň halk maslahatynyň merjetini we jemgyýetçilik guramalarynyň guramagyny hormatly prezident Bazy Serdar Berdimuhammedow ýa-ni e o 2024-nji ýyly türkmen dünýäsiniň medeni paýtagy diýilip öňlendirilmegine başlap ýadan ýa-ni e müňýyllyklardan gözbaşalyan medeniýet atly kitabynyň tanyşdyrylyşy da Tanıştaş davratının başına yığınanlar milli değerlerimizi, kıymetliklerimizi, halkımızın kadimi tarihini ve köp taraflı medeniyetine olan çeksiz hormat için arkada alık akırman terdarımıza tüy sürekten hoş ağırlık belirdiler. Çıkışlarda dünya sivilizasyonun ötüşüne münasip koşun koşun halkımızın medeni miratını ve tarihini düyüplü övrünmeğin ayağını saklamağın hem de giyinden vaad etmen zirurduğun nöktayan kitabın Tanıştıraş davar atan atmacılar eyni o bun yıllıklardan gözü başal yan ba'a atlı bağı imani mazmuna iyi e olan kitabın maddi medeniyetin kımmatlı yadigalikleri ulgunlayın toplamak, düyüplü evrenmek hemde de etmek bavatta arkadarlı gakırman serdağlamı tarafından durumu sayı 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 Mälim o 23-nji martda geçirilen Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň mejlisinde hormat prezidentimiz taryhda rızqal bereketli türkmen toprağynyň ul ösüşleri başdan geçirilenligini bellep, watanymyzda dünýä berli Masson, Pampelli, Saryanizi ýaly alimlerden arkeologlaryň halkymyň şöhratly geçmişi bilen baglaýy bir näçe açyşlary edilenligini ösüşdi. arkadaly gahrman terdarymdan belli şeýle. Gahrman arkadamda olar bilen şeýle de, nesiller nesilleri bilen işleşmek, ýurdumynyň durly köňjeklerini, arheologlaryň taparlaryny guramak, umumyň gazy artarys işlerden baýly guramaçylyk işlerini alyp barmak meselesi. Gahrman arkadamdan taryhy çeşmelerden getiren maglumatlary täze kitabyň dörümüne ýakynyň ýardymy berdi. Aftaran pikir qarayışları qadimi ənəun tarixi birləştiriyan ulu vaqalar. Axal yaylatına qadimi ənəun şöqratli yoli dovamıta uzayatli 3 vabda beyan ediliyə. Devlet başlama təsini rovayyatları hədarki unnarə çəni təqləb qalən, durlu zamanaların, hem də halq haqidatının sayyada olan, ənəun mədəniyyətini, kitabın təqiyyətini, kitabın təqiyyətini, kitabın Hormatly prezidentimiz toplan maglumatlaryny etiljermek bilen adymy enewin taryhy, gyalik binägalyk ýadygarlyklary, jeýhun ekrançylyk medeniýeti belli almay bar aslar tarapyndan häzirki ahal welaýetine we enew şäherine anyp barlan gözlegleriniň netijeleri bu ýetde toplan iş tejribesi Milli Aqbuda muzeýi barada gurrun meriýet. tanıştırış davaratına çıkış eden şah yerler sunu da suatları arkada alı kahraman serdarının tezi serinin atababalarının mirasını ayavlı kalayan halkımının ademi maddi ve ruhu medeni mirasının dovamıtlığını korup saklamaya yardım edecektiğini bellediler. Hormutlu prezidentimiz arkada alı kahraman serdarının paratatlı yol başçılığını amana asırlayan dövlü siyasatı ağzıbir halkımızın şuun kuvve erkeğe Hormatly prezidentimiziň äne müňnürliklerden gözäl salan medeniýet atly täze kitabyny belläşi ýaly. Şey Adamdaň ajaýyp geljegini bilelik durmak üçin täze täze pikir taglimatlar öňe sürmek biziň döwletimizde gahrman arkadaşymyza mahsus ýörelwe. Ol atawa we asly ýörmeden döwrewap dogamaty. Çünki ýaşaýyş hemişe täze Bu taglimatdan ruhlanýan bizin hemmämiz üçin döwlet başlygynyň täze kitaby, taryhyň öznüksizligi, onuň sapaklary, müdümi gymmatlyklary hakyndaky eserdir. Bu kitapda Mehrwan Topraýmyda, halkymyda, taryhymyda, bagtyar zamanymyda bu ýsonç mukam bolup jowaşdy beýan edilýär. Watanmyň taryhyny boyu ýsonmak, bu, bu toprakda galan üstünlikleri şäherlik bolmak bolsa, her birimiz üçin ulu bağıttır. Arkadağın Gakırman Zerdarımın Tehazı kitabının ilmi, siyasi, medeni, tervecilik nukta oynalarından ingen ulu ehmeti var. Sebebi onun sahiplarına tarihi, medeni yadigarlıklarımızın, İslam dünyasında beyi kormata ee olan pederlerimizin ornu var da anık mağlumatları sargılanıp giyinçleyin, Su leyen ediliyar. azayip kitapta Sultan Zancar'ın, Mene babanın, Seyit Cemalettin'in, Mautumul Prağı'nın, Anlığıl Şimaya Dört Mehmet Şahir'in ve Beylik ağıtları, bitiren işleri, mazmun bağlılığın sonuna tesirli beyan ediliyor. Bu beyan, milletin kadimden arzu olan bir tevülünü ol bir tevülü vasf ediyen kümül namazı değerlendiriyiz. Türkmen'in tarihi hakikatini dünya yaymakta tutumlu baslanışları hem işleri bilen vatanın bugünkü mertebesini beğildiyen kahraman ol kadamın atava ve asıllı yörelere esaslanan tutonyeri devlet siyasetini alıp varan arkadağlı kahraman terdarımıza hoşarlıklarımızın Türkmen halkının milli lideri Türkmen san halk maslahatının başlığı kahraman ol kadamıza prezidentimiz arkadağlı kahraman terdarımıza bir can sağlık Ulaq ömür

şuun kü döwürde häzir kü döwürde amala aşyran beýik işlerden utdaşdyrylyp, giňişleýin beýan edilýär. Hormatly prezidentimiziň täze kitabyny elimize alyp içini okap başlanmazdan bir zat edele juda köp zatda göz ýetirip bolýar. Taryhymyza dahyrly zatlary hat giňişleýin beýan edilýär. medeni merkezlerinin esas olacakların biri olan yani o medeniyetin bu sevittaki umman ahal velayetinin ki kademi medeniyetler doğrusuna has genişliğini beyan ettiği. Şoların eklesinde tarih malumatlı şeyler var. täsirlik bilen lavozlylyk bilen çepir beýane dili ýa bilen sözler oqaňynda sözleriň hoşlaýyly we aklyna laýyik pedem almy populyar etir dengine garamazdan türkmen diline düşnükli beýan edilenleri gaýran alýar. Şular atlaryň ählisi hormatly prezidentimizden ussatlaryň çelek hem dilim çepirçilik perişdelerini kämil derejede peýdalanyp bilýänlerini anyk görýär. Hormatly prezidentimiz täze kitabyna dünyanın en uli genci hadinalarının biri pikir diye. Tehada pikir, tehada çapikirlenmeler, tehada gödyotimler atya, tehada mümkünçülükler dörötyar dip yadiyyar dip kitabyň içinde biziň hakykatdan gözgötmeli atýan adatlar, malumotlar öwrenen köp hormat prezidentimiz täze kitabyny beýan edilen awtwarly maglumatlar täsirinden täsin täze pikirler, täze pikirler meler beýik başlanýyşlar bilen bu milletiň beýikligini hasa beýgelmek üçin ähli mümkinçilikler döretip berýän türkmen halkynyň milli lideri we türkmen sanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň hormat prezidentimiz Arkadal Gahrman Serdarmyň janlar, sag ömürler uzak işler urawatsy bolsun, dewat galanlary önümli, döwletli adamlar kimisi urawany bolsun. Sag bol. Yuqary çapatlyna neşer edilen kitap giň okuwçylar köpçüligini niyetlenenler. Türkmen, İngiliz we Rus dillerine neşer edilen eserin ýaşlar üçin uly terbiýeçilik hemde de öwredijilik ähmetiniň bol ýokdugy görnüşdir. Tanıştırış davalatının devamına aydın sağlığı çıkışlara da giyin oran verli. belen tenglerde yanglanan aydymdyr saallarda beqara döwletiniň täze ýamynyň garkynjda görnä hormat prezidentimiz arkada ala gahrman serda alamdan we türkmen halkynyň milli lideri türkmen Sağanı halk masalatynyň başlygy gahrman arkada alamdan alp baryan ert uly tutumly işlärini wasby belen ten beýany dilli Davranin akhirna yilmananir, halkamadin medeni miratini ve tarikini olmi sahati zi ugrinmik, qadimi yda yuza chikalmik, hemde nikiltmik, olori gelecek nesillari yetirmek ugrini alip bariyan bi işler iishlari hormat Kormut prezidentimiz arkadali qakriman serdalimida, hemde Türkmen halkanin milli lideri, Turkmen halk masatinin basligi qakriman arkadamida, tuit sirektin hor shalik

Şeýlede edawarda dâ edilen çykyşlarda arkada alyk ahraman ferdarymyň azayyp eseriniň halkymyň şöhratly taryhyny hemde baý medeni mirasyny öwrenmekde, ony giňden wagt etmekde uly hykmete eýedig nötalle. Şeýlede täze eseriniň mazmun we şeýperselik babatda nusqulyk töw bar daýdylyp, çykyşçylar täze kitabyň taryhy we anyk maglumatlary baýdygyny nötadylar.

Arkadaly gahraman serdarlarymyň täze eserine belli şeýle. Bu kitabyň ýazylmagyna dünýä belli arheologlar, taryhçylar, olaryň nesilleri bilen birlikde işleşmek wagty meselereden gahraman arkadamyň beren gurulmaly uly ýardam berdi. Hormat prezidenti bilen kitabyna türkmen taryhyna degişli maglumatlaryň ähmetliligi bar diýip, oň giňden we kimme tarapdan esasy wagt edilmegini zerurdygyna Şunna qadimi ən o şəhərinin tutuş adamlarının tarixində mühüm mərkəzlərin biri bolun onu bellemək yaxınıdır. Çıxışların davamında hörmətli prezidentimizin təyyarə kitabında ən o şəhərinin dinə tarixi ilə nəl etəm şunki əcayibliyi və uzaq gələcəyə nəzərləyən ötüşlü böyük məqsədləri dünyanın ünsünü ödünə çəkən varda arada aydanlarına ayrətin rəhmət Türkmen Sahanaň ähli müräkeziýä meseleň dil uladyna we Milli Golýa Mäder Institutynyň alymyşgary kitabynyň almasçylar baradaky garaýyşyny şeýle beýan etdi. Hormatly Prezidentimiz, arka da serdarymyzyň ähne müngilliklerden <laughs> göz başalyan medeniýet atly ajaýyp kitabynyň peskes sürmegi tutuş dünýä halklaryny şeýlede türkmen halkyny has bu ýsanlar diýip ähne medeniýeti elbetde merkez <laughs> Aziýa söýetinde iň gadymy biri hasaplanýar. <laughs> 19-njy asyryň sepkedinden başlap bu ýerde bir näçe alymlaryň, arheologlaryň gazwagtarys işi geçen magnetizasyny ähne medeniýeti enialit döwrüne degişli, ýagny mis asyryna degişli iň gadymy ekrançylyk medeniýeti diýilip aglan Yani Merkezi Aziyada yerleşen in kadimi suvarumlu ekrançılık medeniyeti olup duruyor. Onka Hormat Prezidentimiz Arkadal Gakhirman Serdarımızın bu acayip kitabını bir neyce almayı atışlara duş gelmek bolya. Bu kitabın üç babtın ibarat bolun bir neyce bölümleri öz için alya. Şonun bir bölümü Gatar, Bağabat, Enev deyilip atlanırlar. Onka şu Gatar sözü Uh, Isidor Xaraksky'nin uh, iyisinde berilen maglumatı göre en ön yerlerine yerleşen, yani Qatar sözü geliyor. Hormatlı prezidentimiz arkada al gahrman serdarımız antik döwürde äni un adynyň bir qatar sözü bilen atlanýan barada ilkinci bir ilmi atşy orta atdy. Demek bu kitab diňe bir ilimde täzeçilik bolmagyna çäklenmän eýsem ol uly bir atşylary öz içine alýar. Äni medeniýet bilen baglanykda 19-njy asryň bir näçe alymlar bu ýerde gazwa tarys ýeşi geçirildi. Rafael Pompeýli 1904-nji ýylda un onuň depelerinden gazwa tarys ýeşlerini geçirýär we netijesinde bolsa äni ak buğdaýyň watanyny ýelip aglan edilip. Arkadaşlar, Hakman Serdarymyzyň bu ajaýyp kitabyny diňe bir tarih ýa bir edivyat xaqqani almi maqlumatlar belmen eysim, aneun xazir ki duurda bir avadanlaştilishi, yangni berqarar duulutun tezi yaminin qalqanshi duurini, maqtumuli arzu arzuulan acaib zamanasini aneun bir ösin dereceler xin beyan edili, Bu acaib kitabda, baqava tishbaq anasinin şeyledi, aneun durli edara binalarinin suratlarinin yerleshtirilmagi berqarar duulutun tezi yaminin qalqanshi duurini, qakriman arkadağımızın arkadağal, qakriman serdağımızın, arkadağımızın alp aryan içeri dışarı siyaset neticesinde anlatparlayan büyük işlerin bir suretlendirilmegi bizi xüsusi bu isndir. bu acayib kitab, yəni onun ən qədim dövründən başlayıb da şugulları çəlliyi övədən ilmi məlumatını öz içində əllə Türkmen xalqının milli lideri, alim arkadağımızın, arkadağın qəhrəman fərdarımızın canlarsa başlarıdak alp aryan dövlətli tariximişi rəvasət qərə besinsin. Davrada sunu da suatlarının giyin orin merli. Hormut prezidentimden eno mungilliklerden gözbaş alayan medeni datli kitabından tayarlanan edevi kompozisyonun ussuatlıklarının yerine yitirmege, ona atlaşan vatandaşlarımızın kalbına, şöhratlı tarihimda, hem de nurlu gelecegimden batlı olan beyik ınamı şöhratlı ınamı Hormat prezident hudan pehim payxas ummani mautmuni prag deb atanarlan 2024-nji ýylyň gowçy kişine başlamagy beren aq patasy esasında bu möhüm arsenik çara öýdü wagtyna kimme tarapyna taýýarlyk ýeşen Marulaýatynyň ussat patajy daýxanlary şuňlary ekşe ýokur diýip gün ýene talaba laýyk alyp barýarlar. Ulayatın pahtaşı dayıxanları <laughs> doğru baxali güyüqoş alınan meydanlarda ilkinci xatır arı becərgeni geçirmek işlerine de kimi taraflayını quruma çırıqla bu mökün mökümlüğün iş şehrilerinin uyalı vatırına yukarı ki ili geçenmek için marı uova hılmat önümçülük barlaşanın ulayetin itiraplarına ki seyniki hılmat edişkar khanalarına bezirge traktorlarının <laughs> hem de kurallarının yeterlik tayar edildi. Vilayata gelecekki bol xasının düyünü tutulmagyna möhüm şert bolup durýan bu işin hormat prezidenti bilen vilayatyň daýkhanlaryna dünýäniň ösen döwletleriniň önüm önürjilerini satan alyp beren ýokary önürjilikli owa hojalyk tehnikalaryny we guralaryny güýjilen ýerine ýetirmegi işleriň agra tehnikanyň talaplaryna dogry laýyk geçirmegine ýardym berýär. Vilayatda qowa şeklen ýerleriň ilkinji hektarlaryna oňat goýgaşalyp ýasaçy qowaçylaryň güni qatarlary peýda boldy. Qovoşolorun ilkinci qatararı becergesini geçirmek işi, ulayetin tahtabalar itirafının qovoşa meydanlarına xas talavalak yukordibkini anıp barliya. Berkara devletin tezi yamanın qalqınç devurna bu işte sani ulgumar qalay dolanurliyan ovu qoçuluk teniklarının qurallarının ulanın mögi, becergi işinin agri teniklarının talaplarına dolu layik geçirilmeyi ne mümkünçlik etrapta ayretin hünar ustatlığını talep edýän bu möhüm araçyny köçäräni geçirmeklik köp ýyllyk iş tejribeleri bolan halifa mekanizatorlara täsirli Şolaryň tutan ýerli ihlasly çekýän rahmeti bilen etrawyň gojuluklarynyň gowaça meýdanlaryny, owaçalaryň ilkinji hatyrary bejerik işlere geçirilýär. Olaýatyň edermen babadaýxanlary toprakdan ýokary hatyr alyp, Halal Bayramağa döwletimiz tarapynyň döredilýän ähli şertler üçin türkmen halkynyň milli lideri, türkmen sanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Alqadamy da hemde hormat prezidentimiz Alqadaly Gahrman Serdarymyz da alqış hem hoşçaklyk sözlerini Pekhim Paykhas Ummani Mautumulu Prahi Yelina Bütün Nilya Sağlık Uyum Nativetli Yurdmuzda Beden Terviya Sport Sağdındurmuş ve Medeni Çarilere Badalga Verli. Adverli ve Cevizlige Putulunur Yana Bay Khalqara Bayram Cemiyetimizde Sağdındurmuş Qadalarini Eşen Ornuşturmaqtu Beden Terviyanik Hemde Sporda Guagd Etmekte Mökhimi Ekhmiyyeti Eyedir. Şahlyna mana ahywetli baadylga berilen şäherlärin şäherlärine Türkmen Döwlet Belen Tärew Sport Institutynyň Bilim we Saglyk Gözegçiligi we Derma Senagat Ministrlikleriniň Türkmenistanyň Belen Tärew Sport baradaky Döwlet Komitetiniň Ylymalar Akademiasynyň bilelikde guramagy geçirilän ýlmy maslahat Täghdirlik we Ruhoylandyryş döwrüniň şyghary älemi nusgodyrda nafraag Halkımızın sağlığı ve avdançılığı var alada ve köpçülüklerin bilin terve sağladı şemde spor hareketini hüvetlendirmek iyi dizerli durmuşa geçirilen devlet siyasetinin ileri tutulayan uğurlarının bir yeri olup duruyor. Hormat prezidentimiz sağdın durmuş yörülgüsünün taraftar bolmak bilen bu avatta gelecek nazarlayan tutumlu işlere bağdalığı veriyor. Kahraman arka dağımızın bin tutun sağlık, sport, ulgumunakı özgörtmeleri, ulu üstünlükleri bağdalığı oluyor. Bular varada çıkışlarda giyinden bellenirli. Halkın avadansılığı, onun durmuş derecesini iyi derliği beden ve ruh taydın, sağdın, berk bedelliği, ağın payhaz taydın, ötün, yaş, netli kemali etirmak baradak alada Türkistan'ın devlet siyasetinin ayretin möhüm uğrudur. Şunun ile bağlılıkta amalaşırlayan işler için hormat prezidentimize alkış sözler beyan edildi. Baghman Paýha ulmagynyň mahtumy bolan 2020 ýylyna Türkmen Döwlet Belenter we Sport institutyna ýurdumyň ýokary okuw mektepleriniň talipleriniň we umumy bilim berýän orta mektepleriniň okuwçylarynyň arasynda ilkinji gezek geçirilýän hereketli we saýly sport, sport tehnologiýasynda innowasiýalar atly sportuň TD "Digital görnüşler" boýunça ýarışlarynyň açyrjy dawary hem şahatlykna bilen Milli talipler ve elektron sporti federasyalarının işen katnaşmağın nâkı öz sport beyatleşigi neticeli taraptan hiyatlet denir. Faali teknologların utkoşmağını dörren tiyade sport uğru olan fijital sporti dünyada barxa meşhurlu qadanyar. Oni ehatlandırıcıların pikirçe şeyle oylar hiyadirki dörün yaşlarının sağlaşıklı ötmeğine qoşan qoşup, oların qoşup, oların qoşup, oların qoşup, oların qoşup, oların qoşup, oların qoşup, Kahraman arkadağımızın yurdumuzda ki bir sportu östürmek bilen bağlı öngüsürün parasatli başlangıçları diyarımızda sporting innovasyon görünüşlerinin ösmeğine uli iteri verdi. Hereketli ve sanlı sport, sportta innovasyonlar atli sportun tiyade fijital görünüşleri onca yarışlar ustaatları yüze çıkarmak bilen bir katarda sportun belin ötüşleri utkoshyanlığını eşkari diyar. Asrish davrasilen utqoshuqly ilimde, bilimde we sportda innovatsion texnologiyalar atly innovatsion texnologiyalarning terigisigim yaywanglandirli. Ilmiy amal masagata asrish davrasinda we seriya qatnashchilar şeýle uly mümkinçiliklerini döredilýän üçin hormatly prezidentimiz we gahrman arkadaşymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Ашава шәһринин билентери спорт барыдагы баш мөдюрулугунун, Яша Романын ашава шәһри кеңешинин билегикте куромонуна шаал дене мунакибетли спорт шәһерлеринге кийингер мерли, агыл-верлик жана жефтилиги потрондуря бу халқара байрам, бүтүн дүнья сагылык күнү, jemgeтимизге сагын дурмуш кадрларын ийшин орноштуруукту. Билентери жана спорт уагыт etmekte мүхүм ахмияти ээдир. bütün dünya sağlık gün münasibetli yurdumuzun vilayetlerine şeýle hem Aşgabat we arkada şäherlerine 1-nji 7-nji aprel aralygynda guruljak beden terapiýa sport sagyny durmuş we meden şäherler üstünlükleri beklenýär. Hormatly <laughs> adamlar, Nurso yurdumuzun vilayetine we paýtagt Aşgabatda 1-nji aprel saat 20 dan 2-nji aprel saat 20-ä çene boljak howa barada Türkmenistanyň gidermetrologiýa barada hem ullugynyň berýän habary bilen Balkan ulaýatyny ýetgä bilen burda howar punortun ordan tiýdi sekundda ýetýän şimal usar. Howa ýetgäne 5.10 gradus günüdünä 16.21 gradus, kenarýa taraplaryna 13.18 gradus

Bəxirvan ildəşlər, bulur bir cəyə etsənədə pastanda öz sağlığınızı qoraq bilərsiniz. Məxirvan adamlar şunun gün vatan xəvar rəhbəşimə cəmləyəz. Bir qərər dəvrətən tədəyə əmənin qalqınşı dəvrənə atı vatanımıda Türkmenistan əyəxli vavadlarda əsəşirə səniyə. Əyəxli təşkilənin ədənini xalqın bəxfidi var. Çünki bizim yurdumuzda dövlət adım Başlaýar bolam, edip işleşerim.